Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherindäki mekdeplerde geçirilen medisina barlaglarynda okuwçylaryň ençemesiniň kellesini bit basandygy anyklandy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysy şu günler bularyň diňe mektep okuwçylarynyň däl, eýsem uly ýaşly adamlaryň arasynda hem giňden ýaýrandygyny aýdýar. Mekdeplerde medisina barlagi geçirilenden soň okuwçylaryň ençemesinde bitin we sirkäniň bardygy anyklanypdyr. Ýöne bu maglumat ýapyklygyna galdy we hiç hili çäre görülmedi. Pedikuloz barada sınıf yolbaşçıları diňe bitleri we sirkeleri olan çağalaryň enatalaryna aýtdylar diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 21-nji maýda gürrüň berdi. Adatlyk radiosunda bu barlaklaryň paýtagtyň haýsy mekteplerinde geçirilendigi we gürrüň edilýän enatalar barada anyk maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Aýdylmagyna görä bu mekteplerde bitleriň we sirkeleriň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen hiç hili profilaktika çäreleri görülmedi. Bu bolsa bitleriň we sirkeleriň beýleki çağalary hem ýokuşmagyna getirdi. Men mektepden bit getiren bir näçe adamy hut özüm tanaýaryn. Entegem enatalar muny derrew görüp oňa garşy çäre gördüler. Bu mesele barada gürrüň gozulmaýar. Enatalar bir-birini habarla edip meseleniň öňüni almaga synanşýarlar diýip habarçy belledi. Onuň sözüne görä şu günler bitleriň we sirkeleriň paýtagtyň uly ýaşly adamlarynyň arasynda hem giňden ýaýrandygyny görse bolýar. Häzir Aşgabatda pedikuloz ýagny bitlilik epidemiyasy dowam edýär diýsek hem bolar. Bu bir adamdan beýleki bir adama köplenç jemgyýetçilik transportlarynda şolsanda awtobuslarda geçýär. Adamlaryň kellesindäki bitler başga bir adamyň kellesine, eýnine ýa-da goşlarynyň üstüne bökýär. Şeýle ýagdaýa duş gelen adamdan 3 adam tanaýaryn. Olar bu ýagdaýy görüp şok bolup durlar diýip habarçy aýtdy. Adamlaryň bitlemegine nämäniň sebäp bolýandy? Olaryň köpelmeginiň öňüni almak we ýok etmek üçin nähili çäreleriň görülmelidigi. Şeýle-de ziýanly taraplary barada mektep ýolbaşçylary we saglyk işgärleri tarapyndan düşündürüş işleriniň geçirilmeýändigi aýdylýar. Ýöne Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi ýurtda howanyň temperaturasynyň gyzyp başlamagy bilen yssyk howanyň aýal gyzlaryň we erkekleriň tahyýalarynyň hemde öýmeleriniň aşagynaky bitleriň hasta köpelmegini öjükdirýändigini aýdýarlar. Adatlyk radiosyna bu maglumaty burdan bilermen saglyk işgärlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýokarda aýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden, saglyk bölümünden we mekteplerden kommentari hem alyp bolmady. Saglyk.org web saýtynda çap edilen maglumata görä bitleriň kelle, köýnek we gasyk görnüşleri bar. Kelle we köýnek bitleri adamdan adama eşikler, ýorgun düşök, daraklar we başga öý goşlary arkaly geçip bilýär. Maglumatda pedikulozyň öňüni almakda hususy we jemgyýetçilik arasaçylyk çärelerine üns bermegiň möhüm orny eýleýändigi hem bellenilýär. Bedeniňi kadaly ýagny hepde de adyrnan 2 gedek ýuwmak, eşikleri we ýorgun düşök daşlary çalşyp durmak bu çäreleriň käbirdir. Türkmenistanda ilat arasynda bitin ýaýrandygy barada ilkinji gedek habar berilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi mektep okuwçylarynyň ýa-da uly ýaşly adamlaryň bitlemegi bilen bagly ýagdaýlaryň mundan ozalky ýyllarda hem bolandygyna, ýöne häzirki ýaly giň derejede ýaýramandygyny aýdýarlar.